gönülde merdana aşık men düşmüşüm merdeye. Ya yedil oluptur vadan yerde Lökrem bilin bir ağır yetiştemeyin. Ya tahidir pida kılım bu cani aman bu cani canım bulsun göhrem kıydım kurbaniye. Ya aşık bulunca gel çok şu harmoniye. Armanım yok öğren kıyınıma uçlamayı. Ay Habib men davet Indi gepleşmeden Türkiş ikinci şertine başlayas. İleşmeden pastor köp seslenýän gowurýan şertleriniň biri. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagty sahnat gepleşmeden ikinci şerti bolsa, seniň şuň diýip atlandyrylýar. Seniň şuň şertimizde Türkiş görüşme diýaly gepleşmeden kergedek sanyň mehmany Dana Torgoz fadynaky Türkmen döwlet ýürüte saatçylyk mekdebi mollumy toýlar rady gelip gatnaşýar. Toýly adyrbyda bir näçe aýdymlaryň sadyny çalyp berer. Toýlyň çalýan sadyndan haýsy aýdymdygyny bilmeli. Aýdym bilseňiz, aýdymdan bir bölek ýerine ýetirip bilýäňiz, ýok almak isteseňiz bolup biläjek 4 sany jogaplar bar. Eger aýdymyň sözleri ýadyňyza düşmese, diňe aýdymyň ady ýadyňyza düşse, onu adyna aýdyp bilýäňiz jogap kabul edýär. Şertimi düşükli. Hawa. Üstünü kemraňyz bolsun, ähwan ileşler, hormatly tamaşaçylar, seniň şuň tagypamyzyň birinji aýdymynyň sady ýanglanýar. Sady hemmämiz üns bilen dinleýäs. Türkiş Amangelliýew ýanglanjak sady bilermika. Toýly başlygyna. Yür gıyratım kanıt bağlak uç ediratım. Sevinmede uzak yolu geçeriratım. Kovup gelýän atlar izin kandırdı. Saylan marham edewi. Berekella diýäs, mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, görüşme diýalyp, sady ýanglanandan sady goşuljup aýdym ýerine ýetirmek başardy. Berekella diýäs, Türkiş jogabyňy diýip kabul edýäs. Aýdymyň adam Sapyk suwaryň aýdymy. sap suwaryň aýdym. Berekella jogap dogry. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, seniň uşuň tagypamyz dowam edýär. Indi bolsaýar ikinji aýdymyň sady ýanglanýar, hemmämiz sadyny sülen dinleýäs. Ana onu toýly başlygyna. Kurban olum yarın katli boyuna. Hoş bak tolumun eğlen toyuna. Yerdim kılmatıyla barsam evime. Barsam ölürler, barmasam ölür. Ayna can, ayna. Ayna can, ayna.
Barsam ölürler, barmasam ölür. Ene mehriban tomoşçular, yedidileşler. Senin üçün takypamyz dowam edýär. Görüşme diýaly bu ýaglandan sada da goşulşyp aýdym ýerine ýetirmek başardy. Bu aýdymy elbetde bir de tomoşa edýän tomoşçularymyň arasynda da bilmeýän ýok bolsa gerek. Aýdym adam Türkiş Aýgytladım kine filminden artygyň aýdymy. jogap dogry. Mehriban tomoşçular jogap dogry. Indi bolsa mehriban ileşler, hormat tomoşçular Türkiş senin üçün takypamyzyň ahyrky aýdymyň sady ýanglanýar. Ondan sonra gepleşmedi. Sizin yerine yetirecek aydınlarınız ile devam eder. Ulu vesselam. Meleğuş meleğuş, yettirmesin yeleğuş. Kanına çanalırlar mı hey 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 hey, senin bilen bileğuş. Kanına çanalırlar mı hey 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 hey, senin bilen bileğuş. Çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap, çapadım çap, çapadım çap, çapadım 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 çap. Kara veli gülüm var, gülümü gülümü, nide olsam tapata. Kara veli gülüm var, gülümü gülümü, nide olsam tapata. Benim mehriban tomoşçular edidileşir, ahyrky ýanglanan sada da aýdymy goşulşyp ýerine ýetirmek başardy. Aýdym adam Meleğuş berekellap jogap dogry. Görüşme diýaly toýly çalan 3 saatyňda da Türk şaman gelýär. Dogry we anyk jogap bermek başardy. Elbetde biziň gamaşlyk akal teke bedewlemizde tarif edýän bir näçe aýdymlar, elbetde bedewlemiz hakynda dören eserler, aýdymlar barmak bu sanardan juda eken. Durlar hazynaty we atalar sözü bolan paýhas çeşmesi kitapda bolsa, şun bedewler meýdanyny bellidir. Ya bolmasa ýorga ata yol ýagşy, ýugruk ata meýdan, batyr aty bilen batyr, at batyry bilen at. At batşyndan belli, eğer bakşyndan belli, bedewat mendil keser, ya bolmasa bagşy bilen ýagşy atyň belli baýrak bolmaz diýen bir näçe jaýdar jümleler bar. Indi gaýsy aýdymlar bilen gepleşip dowam etmekçi. Muhammed Ora, ine mümkin bolsa şutaýdy. Ýa Meleğuş diýen aýdymy sadan ýetlen bilen bilelikde doğrulugyny ýerine ýetirip bereýin. Soň ýerinem başga aýdymlar bilen gepleşip dowam eder. Onu mehriban ileşler, hormatly tomoşçular, Türk şamanyň leýfin ýerine ýetirjek aýdymlary bilen owady sahnat gepleşmegde dowam edýär. Dinleň, diýjalyň, lezzet alyň, goýup ýanglanjak aýdym saatlar, aýdym saata teşne kalplaryňyza ruhy lezzet berdi. Meleğuş meleğuş, yettirmesin yeleğuş. Kanada çarar bulurum hey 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 hey, senin bilen bileğuş. Kanada çarar bulurum hey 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 hey, senin bilen bileğuş. Çabadım çap, çabadım çap, çabadım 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 çap, çabadım çap, çabadım çap, çabadım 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 çap. Kara veli gülümü var, gülümü gülümü, nide olsam tapata. Kara veli gülümü var, gülümü gülümü, nide olsam tapata. Alın uli adize, yaş kadının badize. Gayretme gayretimden hey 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 hey, altı vakad adize. Gayretme gayretimden hey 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 hey, altı vakad adize. Çabadım çap, çabadım çap, çabadım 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 çap, çabadım çap, çabadım çap, çabadım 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 çap. Ara veli gülümü var, gülümü gülümü, nide olsam tapata. Ara veli gülümü var, gülümü gülümü, nide olsam tapata.
inçedir bili, 100 aydır ödü cennetin gülü. Şirindir dili, inçedir bili, 100 aydır ödü cennetin gülü. Gel köyünün kara yarın yoluma, kuyruğun vardır sen sözüme. Görüm bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Görüm bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Yüzünün nuri, alkımның gari, söylene her sözü derdime dari. Yüzünün nuri, alkımның gari, söylene her sözü derdime dari. Gelse yanım kara yarın yoluma, kuyruğun vardır sen sözüme. Görüm bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Görüm bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Görüm bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Görüm bilmedim yar, divem bilmedim yar, bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Bu teşne kalbim varım divem bilmedim yar. Bilen olsam menden yüzün soğucağın, bilen olsam menden yüzün soğucağın. Men seni sevmedim, sevmedim başta. Duyan olsam sarılacağım, solcağım. Men seni sevmedim, sevmedim başta. Güllerime binti bakıp, güllerim kendimle
söz vermem. Ayttın en son gözüdüm yüz görmem. Men seni söymedim başta. Ayttın en son gözüdüm yüz görmem. Men seni söymedim başta. Söymedim başta. Men seni söymedim başta. Ähwani ýeşil hormatly tamaşaçylar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary, siz Türkmen wasyly ýylymynda owady saknaty gepleşigimizde tomaşa edýäňiz gepleşigimiz bugunky ýörüýte sanyny bolsa, Zekin aýdymçymyz Türk şaman geldi sadyň nägitleri bilen gepleşigimizde gatnaşýar. Türk köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin owadyňyz hasam belentleri ýanglansyn. Indi Türkiş owady saknaty gepleşigimiziň 3-nji şertine gelip ýetdik. Ähwani ýeşil hormatly tamaşaçylar, biräder gepleşigimiziň 3-nji şertine başlaýas. Gepleşigimiziň hem 3-nji şerti owady sowaller diýip atlandyr. Owady sowaller şertimizde Türkiş bir näçe meşhur aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözüni ýazan şahyrlar bar, sadyny ýazan kompozitorlar. Indi biz iki uğur boyunca da sowal taýýarladyk. Şahyrlar uğury, kompozitorlar uğury. Siz äger haýsy bolsa bir uğur saýlamaly, haýsy uğur saýlasaňyz şol uğur boyunca da biz size sowal berer. Haýsy uğur saýlaýas? Kompozitorlar. Bolýar. Onu kompozitorlar uğru boýunça biz size sowal bereriz. Elbetde biziň berjek sowalymyz bolsa, birinji sowalymyz şeýle, ýanky seniň uşuň sahypamyzda toýlyň çalyp beren aýdymynyň sady çapyk suwaryň aýdymy. Indi şol aýdymyň sady haýsy kompozitoryň dörejine degişli. Muny da almak isteýäňiz bolup berýär jogaplar bar, bilseňiz gönnün onam jogap berip bilýäňiz. Jogaplar almaýyn Muhammed Ora aýdymyň sady Çar Nurin dörejine degişli. Jogap kabul edýäs, mehriban tamaşaçylar. Jogabym dogry, berekeller. Jogap dogry, dogrudan Çar Nurin funksiýasyna döredilen çapyk suwaryň aýdym diýen aýdym. Ikinji owady sowalmy ýetirýär. Ikinji sowalmydan olam elbetde seni uşuň sahypamyzda ýanglanan elbetde ýangy doğrulugyny da ýerine ýetirip beren Melawuş diýen aýdym bar. Indi şol Melawuş diýen aýdymyň sady haýsy kompozitoryň dörejine degişli. Olam Muhammed Ora gönnen göni Çar Nurin dörejine degişli. Berekeller, jogap dogry. Mehriban tamaşaçylar, jogap dogry, dogrudan da bu aýdymam Çar Nurin dörejine degişli bolan Melawuş diýen aýdym. Indi ahyrky owady sowalymyzy ýetirýäs. Ahyrky sowalymyzda bir şeýle. Aýdymyň ady Çalsana bagşy. Çalsana bagşyň aýdyma ýadyma düşýän şeýle. Indi şol aýdymyň sady haýsy kompozitoryň dörejine degişli. Jogap beralasmy, jogapam. Muhammed Ora jogaplary tanış bolayly. Jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Gurban Nurdy Şarif, ikinji Bayram Hudaýnazarow, üçünji Çağrı Kuliýew, dördünji Ata Esadow. Muhammed Ora şol aýdymyň sady Bayram Hudaýnazarowyň dörejine degişli. Jogap kabul edýäs, mehriban tamaşaçylar. Jogabym dogry, berekeller. Jogap dogry, dogrudan da Bayram Hudaýnazarowyň dörejine degişli bolan Çalsana bagşy diýen aýdym. O ady sowallar sahypamyzda Türkiş şu ýerde jemlenýär. Gepleşigimiz bolsa ýene de ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam eder. Ulga weslen Muhammed Ora. Aşk yoluna doğuşup sana el verdim ele. Gül cemalın benzettim men açılan gülü. Ayrazalli bediyorlar neyleyin meruz ile. Yalnız koyup gittin beni söyünüm leylim. Ayrazalli bediyorlar neyleyin meruz ile. Yalnız koyup gittin
Ketip gitmeňe lelem nemolly sebäp Yürek bu suallara da güldüye cevap Giden yoluna karayın Seni men nerden sorayın Yalnız koyup gittin beni Söyün eyni Giden yoluna karayın Seni men nereden sorayın Yalnız koyup gittin beni Söyün eyni Duyanın menilen o da yanırsın Heydeyattan çıkar mı senin yalvarışın Ya birine alanın mı şu mukbala bağlanın mı Yalnız koyup gittin beni Söyünüm Leyli Ya birine alanın mı Şu mukbala bağlanın mı Yalnız koyup gittin beni Söyünüm Leyli Söyünüm Leyli Ay aydındır yanktıdır Eydir oynar vaktıdır Aşıkları duşurmak Aile gecem vaktıdır Ay aydındır yanktıdır Eydir oynar vaktıdır Aşıkları duşurmak Aile gecem vaktıdır Sarsmalı tüy derev Seneme orta attım Derrow söyyen yürüv Derrow söyyen yürüv Ay aydındır yanktıdır Kıyıdır oynar vaktıdır Aşıklar duşurmak Aile gecem vaktıdır Ay aydındır yanktıdır Kıyıdır oynar vaktıdır Aşıklar duşurmak Aile gecem vaktıdır
gülleyen gül olur. Gül olmasa bağlarda seyil bağlar çöl olur. Seyil bağlar çöl olur. Ay aydındır yankıdır, beyler oynar vaktıdır. Aşıklar duşurmak aynı gecem vaktıdır. Ay aydındır yankıdır, beyler oynar vaktıdır. Aşıklar duşurmak aynı gecem vaktıdır. Ay aydındır yaktıdır, kıyıdır oynar vaktıdır. Aşıklar duşurmak aile gecem vaktıdır. Ay aydındır yaktıdır, kıyıdır oynar vaktıdır. Aşıklar duşurmak aile gecem vaktıdır. Ay aydındır yaktıdır, kıyıdır oynar vaktıdır. Aşıklar duşurmak aile gecem vaktıdır. Ay aydındır yaktıdır, kıyıdır oynar vaktıdır. Aşıklar duşurmak aile gecem vaktıdır. Acaydım acaplar dürüsün tüyümü. Acaydım acaplar dürüsün tüyümü. Dağ başında duman kar yeresin tüyümü. Dağ başında duman kar yeresin tüyümü. Asmanımızın pekliği, dünya bana kattığı. Asmanımızın pekliği, dünya bana kattığı. Adımlarım şadlığı, döresin sevimi. Adımlarım şadlığı, döresin sevimi. Vakta yettip den kuşlar, sayrasın sayrak kuşlar. Vakta yettip den kuşlar, sayrasın sayrak kuşlar. Dön yürüp bağrı taşlar, yeresin sevimi. Dön yürüp bağrı taşlar, yeresin sevimi.
Ayday sen ay cemal bilesin bilir Görmüşümde bollun menin imanım bilen bile bolasun bilir Zemal bollun seyveli menin canıma Meni hoştan acıman aşıklarına Günlerim yok icap yok senin yanıma Çağırdım seyveli barasın bilir Duşu şöyle diysem diyersin gep var Komşular gen görürler köp var Oturan halıma başıma yık var Dime söyün yarım göresin bilir Ne değilim yarın halkadan yumuşak Bilmedim den yani ededin olacak Dinleyen gödürün yüzümü olacak Ne dedin de başlarım böylesin gelir Birleşmene seyveli Benne alaç yok Zorluk etmene canan Hiçbiri güç yok Men bilyene dünyada Sensiz durmuş yok İlkimin şartlanıp Gülesin bilir Şahiredim seyveli Sana gitmeyen Dar bollun bekleme Bağrıma dayan Seni vaki borcumli Kendi yatayan Yer yatta tutananın Göresin bilir Seni vaki borcumli Kendi yatayan Yer yatta da dünyada Göresin bilir Aydaydın ay cemal Göresin bilir Ähwani ileşler, hormatly tomoşaçylar, aýdym sadyň hormatly muşdoklary, owaly sahnat gepleşigimiz dowam edýär. Türkçe sağ olsun aýdýas, ýene bir ýoly ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin bize tomoşa edýän aýdym saat öýüjüdümiň uly höwes bilen ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy dinleýändirler. Innädir owaly sahnat gepleşigimiziň türkç ahyrky şertine gelip ýetdik. Merhaban tomoşaçylar, gepleşigimiziň hem ahyrky şerti saýlanan aýdymlar diýip atlandyr. Saylanan aydımlar şertimizde, Türkçe'dir siz bize aydym dinlemek istep SMS ýolan bir näçe iletişimimiz we aydym saat öýüjlerimiz we şolaryň içinde has köp isteglerlen iki aydym sayladyk. Şol iki aydym äder biz size ödürleýäs. Şolaryň içinden siz birini saylan, haýsyn saylasaňyz şol aydym dinlemek istep SMS ýolan iletişimimiziň sanyny girip seredip görürse hem de olaryň atlary bilen tomoşaçlarymyzy tanış eder. Aydymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji ödürlejek aydymyz Ardugul. İkinci ödürlejek aydymyz bolsa Dilber. Awam Homedora men Ardugul diýen türkmen halk aydym ýerine ýetirip beräýin başardymdan. Bolýar. Onda bizem şol aydym dinlemek istep SMS ýollany iletişimimiziň sanyny girip seredýäs, olaryň atlary bilen tomoşaçlarymyzy tanış edýäs. Ahal welaýatynyň Göktepe etrafyndan Juma Murat Amanow, Ahal welaýatynyň Babadyhan etrafyndan Bäşim Balykow,
Balkan vilayetininden Muhammed Seyit Nur Seyidov, Ahal vilayetiniň Saragysy etrabyndan Tekayifleriň maşgalasy, Mar vilayetiniň Türkmengala etrabyndan Mekanowlaryň maşgalagdalar aýdym dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyrlar. Ahal vilayetiniň Behärden etrabyndan halyçylar aýlälep, Aýnur, Aýlar, Aýjahan, Aýbölek, Narşat, Şemşat, Seher, Ogulwagyt, Şemen, Gülälek, Gülsenem, Haly, Ýürüýtü. Biziň gepleşigimizde ýygyderli tomoş edýänliklerini ýazyp ýollapdyrlar, hem de SMS-lerini ýollapdyrlar. Şeýle-de Mar vilayetininden ýazyflaryň maşgalasy, ýene de Balkan vilayetininden Bike Kuliýewa, şeýle-de Daşow vilayetiniň Ruhwelend etrabyndan ýaz berdi we Leyla Ýürüýtü gepleşigimizde öz SMS-lerini ýazyp ýollapdyrlar. Bizim SMS ýollan ileşmeden isteklerini kanagatlandyryp Türkçe elifingerini ýetirjek. Ardy ulleýän Türkmen halky aýdym bilen gepleşigimizi dowam edýäs. Dinleň diýjalyň oýby ýanglanjak aýdym köňüllere kerem, ýüreklere lezzet berdi. Kimin yanı öçme, yanı öçme. Oturdun yüzünü açmay, ardı ulhanın görüşeyli, ardı ulhanın görüşeyli. Sen günne geleyin canardı ulver şeyli kapıyımda güller olayın kıydardı ulver şeyli. Seydi diğer geldim size kurbayın oğlum karıvıdı yey karıvıdı yürü deyli bizim bileney ardı ulhanın görüşeyli ardı ulhanın görüşeyli görüşeyli canım görüşeyli hey